Assalamu alaikum, mehriban illeşler. Bugün Ata Watan Türkmenistan internet ulgamynyň muşdaklary sizin üçin ýöretene äme täzir gutlagylar bilen geldik. Basuda parahat ýurdumyzda gahrman arkadagly gahrman serdarly ýurdumyzda täze el bayramçylygy ýetip geldi. Bu bayram bilen ähli türkmen halkymyzy mehriban illeşlerimizi şeýle-de gahrman arkadagly gahrman serdarlymy tüýsürekden gutlaýan ýagşy arzuwlar niýetleri bilen bugünkü täze el bayramynyň öň sirasyny şahsy paýyna almak bagtymada meýesser etdi. Bir taraplyk bayram münasibetli Magtymul Pragynyň 300 ýyllyk münasibetli ýubiley medallary şeýle-de hem döwlet nişanlary ogşurly. Şol döwlet nişanyny almak bagtymada hem meýesser etdi. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň biz ýaşlara han işçemäni, döretmäni bir ul mümkinçilikler berýär, gollaw berýär. Bu bolsa döwletlikden nişan ýaşlygymyza garamazdan ul nişan bilen bir serpaý berip bize has öňe gitmäne bir gollaw berdi. Ähli illeşsemizi, serpaý alan dostlarymyzy ýene bir gezek bir tüýsüregim bilen gutlaýan, täze ýyllarda täze arzuw, täze maksatlar bilen öňe gitmäne de arzuwlar etýän. Bugünkü Ata Watan Türkmenistan internet ulgamynyň dinleýijileri, muşdaklar üçin şunkun hem-de Magtymul atamyzy, asuda parahat ýurdumyzy hem-de Kakamjan Rowşan Halifowyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryň biri bar. Diýarym ýanglan diýarym diýen aýdym bar. Şonu mümkin bolsa siziň üçin bir wendem bolsa ýerine ýetirip beren. Magtymul heykel abadan ýurdum, milli sungatyňa haridar her kim. Tutar ýaly davaran görküm, tutaryňa guwan türkmen diýarym. Tutar ýaly davaran görküm, tutaryňa guwan türkmen diýarym. Diýarym, ýanglan diýarym, döwletiňe guwan türkmen diýarym. Diýarym, ýanglan diýarym, arkadagly serdaryňa guwan diýarym. Arkadagyňa guwan türkmen diýarym. Ýene bir gezek janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlik bolsun, ýetip gelen täze el bayramyny gutly bolsun, bärek bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun.